Siyasi partiyalar sonunda öz yalanlarına boğulup yok olup gider. Mark Twain. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar, eziz Türkmenim. Bu hepde içine 1. Aprel bolan üçün mi ya da başka bir sebepten mi ören kızıklı vakalara bay oldu. Men bu bolan vakalara öz fikrimi aytmakçı. İlki bilen yurdun içine gidelim. Bağdat'ta hemme zat gülala güllük değil şialı, zombi kutusunun beriyan havarlarına seyretsen, Türkmenistan'da ütken zat yok. Arka dağın parasatlı siyasatı bilen yurt ösüşleri var ya. Toy bayramları devam edip dur. Muna dünya şayat. Neyli govuy. Amerikan dollarının çözmeyen meselesi yok. Birleşen Milletler Kuraması, Avrupa Birleşigi, umuman dünya bir halkın genotsidine, terrora göz yumuyor. Türkmen delegasyası Serdar Berdimuhammedov'un yol başlığında Rusya gitti. Ulu delegasya bilen. Bular duşup hasavat beren olmalı ulu ağasının önünde. Hemme zat plan boyunca barya tayinlikler görüldü. İki taraplayın özara behfitli ulalaşıklara kol çekildi. Eysem halkın behfidine mi? Elbette yok. Türkmenistan, Türkiye'den ön Rusya bilen ekstremizme karşı görüş boyunca özara ulalaşa kol çekipti. Bu näme diýmek? Yurdun içinde ya daşında rejime karşı kalanların ekstremizmde ayıplanıp, öz güç edaraları karşı çıkaysa kesekiyinin eli bilen halkını öz behbitleri üçün yok etmeye tayyar hakimiyetin devleti dolandırıp oturanlığının alamatıdır. Ey oğlum, unutman, qarğanın gözün çokmaz. İndi daşına çıkalayım, Hasım Kızıklı. Yurdun içinde tragikomediya devam eden vakti, hakiki komediya daşarda oynaldı. Hiç sözüm yok bolyan zatlara. Şonda da pikirim aydayın. Menin hiç birinize düşmançılığım yoktur. Emma halka aldıman hayiş. Oynaman. Öz dokuyan yalanlarınıza özünüz inanıp sonra maskara olup otuyorsunuz. Esası pikirim aydayın. Men sizin içinizde siyasatçı göremok kıynansak da YouTube'da çıkıp her gün gepleşik geçirmek siyasatçı olmak değil. Bir kanun prezident, tormuz, idiot deyip efirde çıkış etmeyiniz ilkinci novatta sizin siyasatçı değildiniz görkez ya. Yalanları siyasi medeniyet etika bilen bürep yani kağıza dolap çıkış etseniz belki bu biraz tesirlirek bolar mı kadi fikir ediyor. DVT hareketi size näme bolýa? Murat Kurwan ayın 29'unda biri çümmükleyen ýaly hasırdap hemmeleri 31'inde proteste çağırdım. Ayak aldığına canlı efir ettin, polisiya, meheme, harvılara yüzlendin. Eysem
ol gurulan totalitar sistemany bilmän şeýle hereket edýärsiňizmi? Ya bileleşip komanda berilen wagty herekete geçýäňizmi ýoksa? Bu nähili kirli oyun? Haçan utarar? Rejime karşı kalan kelläniň ekstremizmde ayıplanyp ýok ediljegine, sistemanyň berk oturandygyna, onu Russiýanyň, häzirki döwürde Türkiýanyň hem goldaýandygyna aklyňyz ýetenokmy? Bu provokasiýa dälmi? Türkmenistanyň içinde ayak aldygyna täze türmeleriň gurulmagy we owalkylaryň giňeldilýändi hakyndaky informasiýalary sentyabr ayından başlanacak yurt daşındaky aktivistleri arassalamak işler hakkındaki maglumatlar tötenlik mi? Türkmen halkı deyip YouTube kanalınıza ad koşanınız hem halkı yalanlarınız bilen hipnoz etmeye yaramadı. Adynyň nähili many berýändigi henizden belli bolmayan DVT'nin indi haçan halkı gozgalyň turuzmaga gatnaşdyrmak üçin cennet wada berip garantiya etmegine garaşaymasak galan zatlaryň ählisini wada berdi. Ýöne halk ýene ynanmady. Näme üçin? Hiç oýlanyp göreňizokmy? Halk köpçüligi näme üçin DVT'nin yalan wadalaryna ynanman gelýär? Hany siz Türkmen halkydyňyz, halk hereketidiňiz. Näme üçin halk size birje gezegem ynanmady? Bu nämenin alamaty? Muňa tomoşaçylar baka bersin. Sebebi DVT'nin muňa hiç haçan akly yetmejekdigi telim gezek subut edildi. Ata vatan Kizil Elma, täze Türkmenistanyň gurujulary. Sizem dowam ediberin. Siz düşünün näme üçin bäş? Türkmenistan ütgemel däl diýilen, ýani ösmel däl diýilen many berýärdi bu taýda. Bu taýdaky iki kelläniň manysy belli. Çağrıl verilen Tuğrul Bey'in nemesi bolmaly. İki adam uğrayasa döwletiň başyny. Yine şu baydağı yankı bir parlament näme etdimi, kabul etdimi ya da halk teklif etdi. Yine şunu ýaly 5 sanet yıldızı göli 5 bolsun diýip kimden çıktı bu zat? Ya yine şu sunugat işgärimi şu döwrün kim etdi bu zaty? Çağrıl Bey bilen Tuğrul Bey döwründe iki kelle bolup häzirki Türkmenistanyň standartynda 5 vilayet 5 kelle bolsa siz özüňizi gynap oturmaň. Bir kelleni aýryň 4 edin. 2 ýaşuly ýokarda sizem aşağıda. Saparıklym Halmurat Söyün şorta sözlü kemine hem de aktivist Aydın cüp bolar. Emma tizirek olun hereket edin. Guruluşuk uzağa çekmesin. Bundan sonra iň täze Türkmenistany, iň täze komitetler gurmagysyz. Berekella. Halky güýmemeni gowy başarýaňyz. Näme Türkmenistan sizin ataňyzyň ýerimi? Onu kelleňize göre bölüp paylar ýaly. Siz halkdan soradyňyzmy? Maslahatlaşdyňyzmy ýoksa? Hey şowmenler! Size yurt düzeleyse bir aýratyn kanal açıp bermeli, güýmener ýaly. Hökman başararsınız. Subut etdiniz bunu. Erkin Türkmenistan kanalı hakkında Akvel Sapar ağa size yüzlenýärin. Bu soňky goýan 3 video materialyňyz men ünsümi çekdi. Näme indi siz fake bilen awray gazanjak bolýaňyzmy? Arkada öldü, oğlu avariya boldu diyen maglumatlary, liderleri öldürecek bolýarlar diyen fake'leri ýaýradanam sizin kanalyňyzda. Näme at oýna diýäňiz? Panorama kanalından informasiýa aldyk diýip, siz ol kanalyň humoristik kanaldygyny bilip durup beýle maglumatlar paýlaşýaňyzmy? Halky bu derejede äskermezçilik etmäň.
gaty gülkünç hem gynandyrjy ýagdaý. Meniň gözümde bahaňyz galmady belli. Siziň manipulýasiýaňyz haçan gutarar? Hemmeňiziň. Halk samsyk däl, yeter. Bugün ýerden meşhur blogger Murat Razzakow atdaşyny goldap bu material goýupdyr. Bu hakynda da pikirim aýdaýyn. Gaty görüşmek ýok, bu men pikirim. Murat Gurban Aikido ustady bolsa, siyasatdan tejribesi bolmasa, indi ýalňyşlaryny düzedip öwrenjek bolsa siyasatda näme iş edýär? Türkmen halkynyň üstünden edilýän eksperimentler, oyunlar şonsuzam azmy? Halk ýa-da hereketler entek ýaş çağa ýaly bolsa, bu oyunlar dowam etse ayağa galarmy? Öwrenmek üçin näçe wagt gerek? Siyasata çıkan adamın ýalňyşmagy haky ýokdur inim. Berk belli. Gadardan ildeşler, men size ýüzlenýär. Siyasata goşulman, biperway bolsaňyz, siyasat siziň durmuşuňyza ýalançylaryň, ogralaryň we mutxorlaryň kontrolunda goşular hökman. Unutmaň. Watany haramzada diktatorlukdan halas etmek üçin owol başda siyasaty şeýle haramçylyklardan, yalanlardan halas etmeli. Häzirki alınıp barylýan siyasatdan, halkyň düşen ýagdaýyndan hemmeňiziň habaryňyz bar. Men Türkmeniň ertirki gün üçin siz dogry görnüşde aktivleşmäge çagyrýaryn. Kimi goldaýan bolsaňyz, ynanýan bolsaňyz tapawdy ýok. Ýöne hakykat üçin herekete goşulun. Yazanlara ve syýasy hem biznes tuzaklaryna biperway bolmaň. Hakyňyzy, hukugyňyzy talap edin. Yalanları ve siyasi duzakları logika bilen seljerin, haýyş edýän. Käbir hereketlere goşulup, sessiz el çarpıp, wezipe garaşyp, hakykatlar görmedik siren bolup oturmaň. Öz dogry, yerlikli hem halky haramçylykdan halas etjek pikirleriňizi aýdyň. Dinlemeseler hakikatin hatırasında bir netice çıkarın. Bu gidişte Türkmenin ıkbalı düzelmez ve gıynansak da hasam aylığınç bulaşar. Her adam öz hak hukukunu talep etse, ağı qaranı saygarmağı başarsa, belki ertirki gün şu haramçılıkların tümlüğünden yağıtılığa çıkarız. Hakikati yok etjek ya da ütgetjek bolýan yalan propagandalara, provokasiyalara biperway bolmaň. Aslında gorku yok, biperwaylyk var. Hakikatin hatyrasyna oylanın.